Belgradda Albaniya bilen Serbiyanın futbol komandalarının arasında geçirilecek yarışın öňände yurdun polisiýasy gödöwçüligi arttyrdy. Serbiyanın futbol assosiasiýasy Albaniýadan we Kosovodan futbol janköýerleriniň syýahat etmegini gadagyn etdi. Emma gadagynçylyga garamadan käbir futbol janköýerleri futbol yarışyna gatnaşjakdygyny aýtdylar. Pakistan'ın Peşavar şäherinde Ahle Sunna Wal Jamaat atly aşy dinçi sünni toparyň tarapdarlary protest çärelerini geçirdiler. Protestçiler yurdun aň togullugynyň işgärlerini öz aktivistlerini alyp gaçmakda aýplaýarlar. Şeýle-de protestçiler hökümete garşy şygarlary gyýryp, şäheriň esasy ýoluny wagtlaýynça böwütlediler. Täjikistanyň ýük maşyn sürjüleri yurdun ýeketäk tölegli ýolunda tölegleriň ýokary galmagynyň şikaýet edýärler. Gürüňki diýen bu ýol Täjik paýtagty Duşanbe bilen Demirgadykdaky Suwt welaýatyny birikdirýär. Sürjüleriň sözlerine görä transport çykdagylarynyň ýokary galmagy golaýdaky owada azyk haritlarynyň narhlarynyň ýokarylanmagyna sebäp bolupdyr. Gürüňki diýen ýola gödöwçilik edýän kompaniýanyň aýtmagyna görä goşmaça tölegler diňe belli bir ýük çägini geçen ulaglaryň sürjülerine töledilýär. Siz Adatlyk radiosynyň şu gün täzelikleri bilen tanış bolňyňyz.